Ezizim Diana. Hä? Öten agşam men düýş gördüm. Waý, nähili? Ikimiz hakyt bir nätanyş ýerik düşýärmik. Waý, gowudygyny, onsoň? Onsoň bar-a, giden köpçüligiň içinde men seni ýitirdim-ä. Waý, gyzykgynlygyny, onsoň derrewjik tapansyň-a meni. Aý, men-ä gözlemedimem. Hany meň köýnegimi alsana, köýnegimi. Hä, köýnegiňmi? Hawa. Myratjan, köýnegiňi ýuwdum, hä. Hawa. Olam girdi. Onsoň indi bolmaz-la diýdim-de, jigime beräýdim men-ä. Jalbarym barmy? Jalbaryňam ýuwdum. Hawa. Olam girdi, ol onam jigime berip goýberdim-de. Žempir, žempir. Žempiriňem ýuwdum. Hawa. Olam girdi, onam jigime berip goýberdim-de. Maňa seret, öýüň zadyny öýüňe daşap gutarjak-aý senem. Näme? Garly. Hä. Irden Gülşat maňa jaň etýä-de. Näme diýýä? Aý, Amangülüne ýoldaşym maňa gül ýüpek alyp berdi diýip. Ondan goýdum welin derrew yzyndanam Oguljan jaň etýä. Gaýnym diýýä, telefon sowgat etdi diýýä. Aý, ýanymdaky ýene bir zat sowgat etdi diýýä, adamym diýýä. Aý, gyzym pylan zat sowgat etdi. Diňe jaň etýäler-dä. Nesip etsin alan bolsa, hawa. Nesip etsin şolara. Ýo, nesip etsin ol baýramçylyk gününde. Menem olara meni jaň edip biynjalyk etdiler-ä. Hawa. Menem bu gelnejeň daga jaň edip biynjalyk edeýin-dä. Bu baýramçylykda sen maňa näme alyp berjek? Saňamy? Hawa, maňa. E, ýöne saňa, saňa, maňa seni alyp berdiler-ä. Hawa. Şondan soň maňa zat alyp berenoklar-ow. Boldy-da meni alyp berdi, ömrüňe ýetýän-ä men seň. Ömrüňe ýetýän diýip bar-a. Borla, öýkelemesene. Häzir men seni gyzyl dükana äkitjek. Eý-waý. Hawa. Dur onda derrew men gelnejeňe jaň edip biynjalyk edeýin-ä olary. Ýok, soň alaňsoň jaň edäý, eýýäm aýtmak nämä gerek. Olaram almanka jaň edip meni biynjalyk etýä-dä. Ýok, sen alaňsoň jaň et. Bolýa onda bilezik alyp ber. Bilezik. Ýüzük. Ýüzük. Gulak halka, broşka. Gulak halka. Durşuma gyzyl bolup ýatsyn. Durşuňa gyzyl. Durşuma. Bolýamy? Bolýa, bolýa. Kartyň ýanyňdamy? Meňkimi? Hawa. Meň öz kartyma özüme zat alyp berjek bolýar agy. Waý. Meňki al, meň kartyma. O nähili seňki? Biz bir hojalyk-a, bärde seňki, meňki diýip zat ýok. Biziňki. E bolýa ýanymda o Garlyýew, Narly, Narlyýew, Garly seň kartyňam bar-da. O meňki al. E sen özüň aýdyp durduň-a meňki seňki diýen zat ýok diýip. Biziňki-ä hemmesi. Hawa, bor onda Ýör iki biziňki. kartada gyzyl alaly. Ýör şeýdeli. Ýör. Ýör. Gülşat diýýän-ä. Hä? Uly il sowgat-a berýär-aý. Hawa. Menem şu baýramçylykda saňa sowgat-a berjek. Waý, gowy. Bir aýtsana, näme alyp bereýin-aý? Sabyn näderkä, sabyn? Hä, bol, bol, bolmazmy sabyn? Gowy-a sabyn, näme üçin erbet däl? Bolýa-da ýüzüň oň ýaly gasan bolmasana. Sen agşam nahara näme atardyň, şony aýtsana maňa. Şu äberjek sowgadyň şu bolsa bar-a, daşyň gatysyny ýersiň. Näme diýýäň aýtsana, näme diýýäň-ow? Näme, bolanokmy? Aý, bolýa, ol ýatar garny agyrrak dämi aýol? Sekizinji mart baýramyňyz gutly bolsun!